Prezident ýokary wezipeli resmiler bilen geçirýän sanly video maslahatlary köpeltdi. Soňky maslahatda käbir döwlet edaralaryny üýtgedip gurdy. Inni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly günnügün aşa maslahat geçirýär. Iň soňky sanly video maslahat 29-njy ýanwarda geçirildi. TDH-nyň maglumatlaryna görä onuň dowamyna durmuş ykdysady meselelere garaldy. Köp sanly döwlet edaralary üýtgedip guruldy. Bu sanly maslahaty ministrler kabinetiniň agzalary gatnaşdyryldy. Şonun bir gün ozal 28-nji ýanwarda prezident Berdimuhammedow ýokary wezipeli resmiler bilen ýene-de bir sanly video maslahat geçiripdi. Onuň dowamyny oba hojalyk pudugyny ösdürmäge gönükdirilen we aýdylýan çäreler maslahat edildi. Sanly video maslahaty ministrler kabinetiniň käbir orunmasarlary hem-de vilayatlaryň häkimleri gatnaşdyryldy. 28-nji ýanwarda sanly maslahatyň dowamyny döwlet başlygyny her vilayatyň häkimine aýratynlykda oba hojalyk pudugyny edilmeli işleriň ähmiýetini düşündirdi. 29-njy ýanwarda geçirilen sanly video maslahaty prezident Berdimuhammedow köp sanly döwlet edaralaryny üýtgedip gurdy. Prezident oba we suw hojalyk ministrligini daşky gurşaw goramak we yer ferişdeleri baradaky döwlet komiteti bilen birleşdirdi. Olaryň ikisine derek oba hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligini döretdi. Şeýle-de Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komiteti döredildi. Hidrometeorologiýa baradaky milli komitet täze oba hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligine berkidildi. Senagat we kommunikasiýa ministrligi döredildi. Senagat demir ýol we awtomobil ulaglary aragatnaşyk ministrlikleri deňiz we derýa ulaglary döwlet gurulugy Türkmen howa ýollary gurulugy täze döredilen ministrlige berkidildi. Toplumyň ähli kärhanalarynyň iýeçiligi üýtgedildi. Olar paýdarlar jemgyýetine öwrüldi. Olimlar Akademiýasynyň Magtumuly adynaky Dil we Edebiýat institutu bilen Milli Golýazmalar institutu birikdirildi. Olara derek Olimlar Akademiýasynyň Magtumuly adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar institutu döredildi. 24-nji ýanwarda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan hökümete ýakyn çeşme ministrlikleriň birleşdirilmegi bilen iş orunlarynyň düýüpli kemelýändigini habar beripdi. Galbertide Berdimuhammedow Türkmenistany ruwaşlygyň watana atlandyrylan 2019-njy ýyla geçip soňky bir aýyň dowamyny adyndan 12 gedek ýokary wezipeli resmiler bilen duşup maslahat geçirdi. Inni prezidentiň geçirýän duşuşuklarynyň hatyryna täze bir adalyga goşuldy. 21-nji ýanwardan bäri Berdimuhammedow hökümet resmileri bilen mendilara geçirýän ýygnaklaryny sanly video aragatnaşyk arkaly geçirýär. Türkmenistanyň siýasatyny ýygyrlaýan synçylar prezidentiň täzelikde ýola goýan sanly video aragatnaşygynyň mazmunyny onuň mundan ozalky video şekilli iş maslahatlaryndan tapawudyny gyzyklanýar. Berdimuhammedowyň özü hem mundan beýlek sanly video aragatnaşyk arkaly geçirýän ýygnaklarynyň ozalky video konferensiýalardan tapawudyny ma'lum etmedi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny efire berilýän gepleşiklerde de täze sanly gatnaşygyň öňkü video konferensiýalardan tapawudy barada halk köpçüligine maglumat berilmeýär. Döwlet medeniýeti sanly ýygnaklarda prezidentiň gol çekýän kararlarynyň destine ýygnaga gatnaşýan degişli ýokary wezipeli resminiň dikkatyna ýetirilýändigini buýsançlyk aýtalaýar. Soňky döwürde Türkmenistanyň döwlet medeniýetine ýurdun ykdysadyýetyniň, syýahatçylygyň, bank we maliýe ulgamynyň sanly häsiýeti eýe bolýanlygy tekrarlanýar. Teleradio kanallarda we medeniýetde sanly ykdysadyýet, sanly syýahatçylyk, sanly video aragatnaşyk, innowasiýon ösüş ýaly sözler ýygy-ýygydan gaýtalanýar.